Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary, hormatly müştoklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Türkmen emini Olimpiya oyunlaryna Merkezi Aziya döwletleriniň energetika ministrläriniň ilkinji duşugy. Kamala Harris vice-prezident dalaşgärini saylady. Görüşde 5 gezek Olimpiya çempionu bolan ilkinji turgan. Türkmen emini Olimpiya oyunlaryna Paris şäherine geçirilýän Tomusgy Olimpiadanyň maksatnamasyna girýän agratletika ýarşlary başlady. Şol ýarşlara emillik etmek üçin saýlanyp seçilip alynan hünärmenleriň arasynda Türkmenistanyň Agratletika Federasiýasynyň baş ketibi, halkara derejeli emin Çargelli Mehmedowyň hem bardygyny aýtmak ýakymlydyr. Bu barada Türkmenistanyň Bilimsel we Sport barada döwlet komitetining saýtynda habar berilýär. Türkmenistanyň halkara derejeli emini Çargelli Mehmedow 2024-nji ýylyň 7-nji awgustynda 49 kilograma agramdaky gyzlaryň ýarşyna eminlik etmek bilen Basir ikinji gezek Tomusga Olimpiada gatnaşan ilkinji türkmen hünärmeni bolar. 2024-nji ýylyň 8-nji awgustynda 70 kilograma agramdaky oglanyryň beýleşigine badalga beriler. 2024-nji ýylyň 10-nji awgustynda bolsa 81 kilograma agramdaky gyzlaryň beýleşigine eminlik etjek hünärmenleriň hataryna eýleşmez Çargelli Mehmedowyň boljakdygyny ýatladýar. Tomusga Olimpiya oyunlaryna gatnaşýan türkmen eminine üstünlük arzu edýäris. Merkezi Aziya döwletleriniň energetika ministrläriniň ilkinji duşugy. Merkezi Aziya döwletleriniň energetika ministrläriniň ilkinji duşu Gazagstanyň paýtagty Astana şäherine geçirildi. Bu duşu Gazagstanyň energetika ministri Almasadam Satkalyýewiň başlyklyk etmegine geçirildi. Oňa gatnaşdylar Kyrgyzstan energetika ministri Talaybek Ibrahiw, Täjikistan energetika we suw serişdeler ministri Juma Daler, Özbegistan energetika ministri Jurabek Mirzamuhammedow, Türkmenistan Gazagstandaky ilçisi Batyr Rejepow, Azerbaýjan energetika ministriniň ornwasary Orhan Zeynalov, Gazagstanyň energetika ministrliginiň ýollaşyjy energetika hyzmatdaşygyny ösdürmekde we Merkezi Aziya ýurtlarynyň arasyndaky bar bolan gatnaşyklary puwtalandyrmakda ägirt uly mümkinçilik belläp geçdi. Şeýle hem Gazagstanyň energetika ministri Almasadam Satkalyýew gaz puwdogunda bilelikdäki taslamалary durmuşa geçirmek mümkinçiliklerini öwrenmek möhümdigini belediler. Energetika ministri Almasadam Satkalyýew häzirki wagtda Azerbaýjan hem Özbegistanyň ýaşyl energetika puwdogyny global taslamany durmuşa geçirmäge taýýarlyk görýänliklerini, mundan başga-da Kyrgyzstanyň we Özbegistanyň gatnaşmagyna Kambarata hidroelektrik stansiýasynyň guruluşy boýunça gepleşikleriň geçirilýänini beledi. Ol şeýle taslamary gaz puwdogyny hem durmuşa geçirmek mümkinçiliklerine garamagy teklip etdi. Merkezi Aziya döwletleriniň energetika ministrläriniň ilkinji duşugynyň jemleri boýunça bilelikdäki beýanata gol çekilip, onu döwletleriň arasynda ähli möhüm uğurlarda netijeli hyzmatdaşygymyndan meýlekde dowam etdirmek wajypdygy belenildi. Taraplar energetika puwdogyna gepleşikleriniň dowam etdirilmegi üçin iş toporny döretmek hemde energetika ministrlikleriniň ýollaşlarynyň ýygydarly duşuklaryny guramak babatda ılalaşdylar. Kamala Harris vice-prezident dalaşgärini saylady. Şu ýylyň 5-nji noýabrynda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçiriljek prezident saýlawlary üçin Demokrat partiýasynyň dalaşgärligine yntilýan vice-prezident Kamala Harris özüniň geljeki vice-prezident üçin dalaşgärini saýlady. Ol Minnesota ştatynyň gubernatory Tim Walz boldy. Tim Walz Nebraska ştatyny 1964-nji ýylyň 6-njy aprelinde dünýäni. Ol Nebraska ştatyny jemgyýetçilik bilimleri boýunça Chadron kollejiň tamamlady we bakalavr bilimini aldy. 1981-nji ýylda ol Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Milli Gwardiýasynyň gowy ýer goşunlarynyň düzümine gulluk edip, bu ýerde 24 ýyl zähmet çekdi. Soňra Minnesotada geografiýa muallimi we futbol tälimçisi bolup işledi. 2017-nji ýyly ol Minnesota ştatynyň gubernatory saýlawlaryna gatnaşmak kararyna geldi we 2018-nji ýyly ýeňiş gatandy. 2022-nji ýylda Tim Walz Minnesota ştatynyň gubernatory wezipesine gaýtadan saýlandy. Görüşde 5 gezek Olimpiya çempionu bolan ilkinji turgan. Kubalı turgan Mikhail Lopez Grek Rim görüşünü 130 kilogram agramda çykyş edip Olimpiya çempionu boldy. Onuň Paris Olimpiadasyna gazanan altyn medali Olimpiya oyunlarynaky 5-nji çempionlugy boldy. Finalda Çilili turgan Yasmani Akostany ýeňmek başaran Kubalı turgan gazanan üstünlügi bilen görüş sportunyň taryhyna 5 gezek Olimpiya çempionu bolan ilkinji turgan boldy. Paris Olimpiadasy bilen professional sport karýerasyny tamamlanan Lopez 41 ýaşynda
Ol Olimpiya oyunlarynyň iň köp medal gazanan türgenlerinden biridir. Ol gatnaşan 5 Olimpiya oyunlaryny altyn medal bilen tamamlady. Şeýlekem ol 2005-nji, 2007-nji, 2009-njy, 2010-njy we 2014-njy ýyllarda geçirilen dünýä çempionatynyň we 2005-nji, 2006-njy we 2009-njy ýyllarda geçirilen dünýä kubogy ýarşlaryna ýeňiş gazanan türgenler. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyna seyretirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.